Näme? Agamjan, äýnege düşürjek baý ýol puluň bereýin gaýrat edäýdä. Gidemä men hiç ýere. Näme bolýar ot aldyň laý? Kagyz aýdyp goýberäýiň-de gaýrat et. Kagyzyň ýokmy? 11 boldy sagat, boldumy? Be. Hey, bir zat diýýäň-ä sen, o näme diýýäň-ow? Agamça gaýrat et şu uly ýola düşüräý-de haýyş. Taksi däl diýen gidemok men içeri birine garaşyp durma-ow. Öldürdiň aýal. Tüýs agyry. Hey, ne bu? Cuma. Gel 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 min min. Öldürdü o aňyrky bara. Cuma. Yerden duştray var. Agam minip düşäýdile gaýrat. Ya maşynda keýp etýän wajygym. Hoja çatyrykda garaş. Biz barýas häzir şo taýda mündürip düşüreris. Gowy edip bolýarmy jigim? Hawa çatyrga baraý bar.